Çaýjagaş iç kakasy. Heleý, hany men saňa bir zat gürrüň bereýin diňle. 30 ýaşamda meni maşyn kakypdy. Waý, ýadymda kakasy, ýadymda. 35 ýaşamda men ýüregimden tutup başlady, infarkt geçirdim. Şonda-da sen meň ýanymdadyň-da. Waý, hawa-la kakasy, ýadymda. Dagam seni taşlap men nirä gideýin? 40 ýaşamda meni tok tutdy. Şonda-da sen meň ýanymdadyň-da. Wah, hawa-la Garadagym, ýadymda. Men bara bir netijä geldim. Sen heleý, maňa betbagtçylyk getirýäň. Sen meň ýanymda bolsaň, meň bir günüm iki bolmaz. Git indi gaýdyp görünme meň ýanymda. Belaň köri sen bolmaly.